Şimdi gelelim musulman doğanlar tarikat näme? Tarikat diýenler näme bolýar? Musulmanlaryň içinde has soňradan şu bidgatçy sopular, jemaatlar, akymlar döredip başlaýarlar. Ol jemaatyň baş tutany bolýar, ýani tarikatyň piri diýerler oňa. Ya da ol tarikatyň başyny başlan kişi hökümünde, ol tarikatyň başyny başlan kişi hökümünde öň ýaşap geçen takwa adamyň adyny ulanýarlar. Mysal üçin Nakşibendiler gurulasaň bizim başımız Ebu Bekir radiyallahu anh'tan geldi deyip yalan sözlüyorlar. Ki Ebu Bekir radiyallahu anh'tan tarikat gelen ok. Ama cahil adamlar şey deyip ağlayalar. Bizim anriyimiz Ebu Bekir radiyallahu anh'tan geliyor deyip yalan sözlüyorlar. Ve ol cemaatlara musulman doğanlar şu kurulan cemaatlara sohpuçuluğun adı bilen tarikat deyiptirler. Tarikat Arapçadaki tarik, yol sözün köplüğü, yani tarikat demek, yollar demek. Ve şey dibem, musulman doğanlar sohpuçuluk adı bilen tarikat diýilen cemaatlar emele geliyor musulmanların arasında. Ve her tarikatın birinden ütköşüp düzgün tertibi var. Özlerçe döreden zikirler var. Kavirler zikir ediyas deyip tans ediyalar. Kavirler dep çalyalar. Kavirleri pirimden nur energiya geçiyor deyip titrep yerde toğlanıp yorlar. Kavirler keramet görkeziyas deyip ilan oynayalar ya da ennamına çiş sokyalar. Her hili hokkalar var musulman doğanlar ve işlerine bular birinden ütköşük tapavutlanyan tarapları var. Möhüm bellik musulman doğanlar selef-i salihinin döwründe bu zatlar yoktu. Bu tarikatçılık adı bilen, sohpuçuluk adı bilen şu döwürde bizim aramızda edilinip durulan zatlar hiçbiri selef-i salihin, sahaba, tabi'in, etba' tabi'in döwründe bu zatlar yoktu. Sahabaların eden işi de bu zatlar. Ya da 4 mezhep imamlarımız bu hil tarikat kurmandır. Bu tarikatların edýän işlerini musulmanda onlar dindel aklam kabul etmeye. Ya olmasa tarikat kuracak olsa İmam Ebu Hanife kururdu. Özüne kol verdirecek olsa İmam Ebu Hanife kol verdirirdi. Özüne kol verdirip tarikat kuracak olsa İmam Malik şul iş ederdi. İmam Şafii ederdi şul işi. İmam Ahmet ederdi. İmam Bukhari ederdi şul işi. Şu dini in gowy bilýän kişiler şu ummatda. Şu 10 sana alim sana diýsen şu dini gowy bilýän şolan atlar birinci yerde çykýar. Emma şolaryň hiçbiri şu sopulan günümizde bidgatçylyk edip gören işlerini etmendirler. Ve bu cemaatların, tarikatların sany gatyken, kavirlerini aýdyp geçtik musulman doğanlar Rufai tarikatı, Şazili tarikatı, Kadiri tarikatı, Nakşibendi tarikatı, Çeşdiye tarikatı, bir sürü şuna benzeş tarikatlar bar. Her tarikatım öz içinde kollara ayrılıyor. Misal üçün Nakşibendi diye içinde bölük näçe kola ayrılıyor. Kadiri diye ol hem şeyle, başkası hem şeyle musulman doğanlar. Ve yine de buların pirleri vekillik deyip bir zat veriyor. Misal üçün diyelim Indonezya'dan biri geliyor bulara. O pirine ve pallygyny görkezýär, şoňa hyzmat edýändigini görkezýär, boldy diýen men seni vekil etdim diýe. Vekil diýen Indonezya'da biri gelip şun pirine kol berjek diýse, şulan tarikatyna girjek diýse, şoňa baryp kol berýär. Oşa vekiline baryp kol berdi, şun tarikatyna girdi bolýar. Yani şirket ýalak gözüňize getirin musulman doganlar, şirket de o şirketin başga ýurtlarda bölekleri bar. Şu şirketten bir zat almak isleyen ya şu şirketlen işleşmek isleyen şoňa barýar. Bular hem edil şol düzgün nizamda hareket edýärler. Şu günkü musulman doganlar özüne sopy diýip ýörenleriň ol irki sopylar bilen diňe atlary meňzeş. Olar bilen hiç hili baglanşyk ýok. Ene şunu düşünmeseňiz, haýsy hak ýoly hak, haýsy batyl ýoly düşünüp bilmersiňiz. Bu bidgatçylaryň özleri size bu zatlary aýtmazlar. Çünkü olar özlerini şol öňki sopylaryň dowamaty höküminde görkezmek isleýärler. Şu günkü sopylaryň agla we bölek musulman doganlar şol ikinji topardan bolan ýasama we bidgatçy sopylar. Şu wagtky sopy jemaatları esasy dini ýoýýan we din adynyň bidgat çykarýan toparlardyr. Ünsar musulman doganlar tarikatlar, şu wagtky tarikatlar şirkin we bidgatyň yalan we ýasama hekaýelerin öýjügidir. We sada we ilmsiz, dogry akydany bilmeýän musulmanlary samsyklaşdyrýan, akmaklaşdyrýan ýerlerdir şu wagtky tarikatlar. Bu musulmanlaryň iza galmagynyň bir sebäbi musulman doganlar şu hili bidgatçy sopy toparlardyr. Şonuň üçin bir musulman ýurtda bilim näçe iza bolsa, şol ýurtda şoňa meňzeş sopy tarikatlar çalt ýaýraýandyr. Misal üçin Pakistan alyp görüň, iň biderek tarikatlar, iň bolugusy tarikatlar şu taýdan çykýar. Çünkü bilimde insanlar iza, biri eline tesbih alypdyr, çüf eden bolýar, öňüne näçe müňlerçe adam goýupdyr, şeýdip şipa paýlaýan diýe. We izinde adamlar ýykylyp ýatyrlar şoňa, kapysynda nowata dururlar. Näme üçin? Çünkü insanlar bilimsiz ağlamak ýeňil, diniň ady bilen, peýgamberiň ady bilen näme diýär şol? Ýa-ni eli tesbih alyp çüfleýän kişi biz ýa peýgamberiň ýolunda dowam edýäs diýe. Ýene gaýtarap aýdýan musulmanlar, bir musulman ýurtda bilim näçe iza bolsa, şol ýurtda şoňa meňzeş sopy tarikatlar çalt ýaýraýar. Çünkü bisawat we aňy pes adamlary bu toparlar derraw pire gol bermeli. Bir zat diýip Allah peýgamberiň ady bilen peýgamberjan näme ay Medinejan o muhabbet näme ışık ol bul diýen olup şeýdip gözüni başyna aýlaýarlar musulman doganlar, dinini bilmeýän adamlaryň.